Maňryýyndan iki gaşynyň arasyndan ogşan sahabasy. Tek sahabeýi ki ady Kurany Kurany Kerimde ady gelen sahaba. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň sarahaten hiç sahabasynyň ady ýok, fakat şu sahabaň ady bar Kurany Kerimde. Kurany Kerimiň sarahat metninde hiç sahabaň Ebu Bekr, Ömer, Osman, Ali diýip ady ýok. Emma şu sahabaň ady gelen sahaba. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Felemma qada Zeydun minha wataran zewwejnakaha. Hazreti sahabi buzurgwar Hazreti Zeyd ibn Harise razyýallahu anh Pygamberimiziň ogly ýaly bolup öýünde ulalan sahaba. Zeýd ibn Harise Hazreti Zeýd Allah oňa jenneti Firdews berip Hudaý Taala hiý bolmasa şu zamanyň içinde Baryp 1400 ýyl soňra müňlerçe jowan hajy däde türkmen iliň içinde Ah Resulullah jana arka bolan sahaba diýip ady tutulanlygynyň hormatyna Hudaý kyýamatda şonuň menen bizi bile etsin hemmämizi. Seň adyňy tutupdyk, seň adyňy eşidipdik, saňa razyýallahu anh diýdik, begendik, hoş bolduk, pygamberimize arka bolan sahabamyş diýip, şonuň hormatyna-da bolsa Allah üstümize dünýe we ahyr şolaň bereketinden ýagdyrsyn.